Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berekat. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesîren tayyiben mübâreken fîh. Elhamdülillahi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala habibina ve şefi'ina ve seyyidina ve mevlana senedina Muhammedin nebiyyil ummiyyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecma'in. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين Allah tebareke we teala we tekaddes hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi, duaýy haýyrleňizi lutf-u keremi bilen kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, Kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadat, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşaallah. Rabiul Awwal aýyň on ikisi Mubarek Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hem dünýä gelen güni we hem dünýeden geçen günüdir. Rabiul Awwal aý, gözümiziň nury, başymyzyň täji Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem on ikilenji güni, duşenbe güni, dünýä gelen güni, dünýeden geçen güni, pygambarlyk berlen güni, Medine-i Münewwerä ýeten güni, beljira Rabiul Awwal aýyň on ikisi duşenbe gündür. Geleýliň mübarek, gözümiziň nury, başymyzyň täji, Serdar, Serwer alem Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek siretine. Inşaallah gowja edip gulak asaýlyň. Ýehudylar we ýehudylaryň ulamalary heý ezýet berjek bolup her tüýsli ýollary, her tüýsli mekirleri, hokgalary, her tüýsli yzalary pygambarymyza garşyn berjek bolupda we Allah Taala üsüsine Kurany Kerimden mübarek aýatlary iberipde ýehutlary kepletmäni oturşy köplerçe şu günki gijede Beýik Allah köklediginden inşallah hyzmatyňyza ýetirer. Eý mu'min musulman doganlar! Mekge-i Mükerremede pygambarlyk berilenden soňram 13 ýyl pygambarymyz galdy, tamam kafyrlaň ezýet azarlary bilen. Oňam ahyr Medine-i Münewwerlilerden birniçe jowan sahabalar gel biziň obamyza gaşyn diýip, Medine-i Münewweräge pygambarymyzy alyp barýarlar. Pygambarymyz mübärek 54-lenji ýaşynda Medine-i Münewwerede sahabalary bilen jaýlaşýar. Emma indi ýahudylaryň yzasy Pygambarymyzyň başynda köplerçe wagt bolup durjakda. Yza diýýäniň özi dünýede bolýan zat bolmaly. Biwefaň içinde garaz musulman adamyň gapdalyndan-da has yza ezýet bolýan bolmaly. Çäre ýok bolmaly. Pygambarlyk berilenden soňra Ittasafal ýahudu bit-tekabbur min kadimiz zaman. Ozaldan ýahudylar heý bir tekepbur, hesut milletmişdik. Öz ýanlaryndan özleri aýdýanmyşdykle, ýeriň ýüzünde bizden gowy adam bolmaz diýip. Biz adamlaň gowusy diýip. Oňam pygambarymyz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we selleme pygambarlyk berlende öz ýanyndan özleri därilip. Akyldan çaşarlap, tamam adawat, tamam içiniň kineleri, göripçilik, yza, ezýet, bahylçylyk içinde-daşynda goýmany Pygambarymyzyň ýoluna, yslam ýoluna gaşyn. Fakat hesutlykdan, bahyllykdan Pygambarymyza myzahym bolup, biter Kurany Kerimde aýa kän, şolar Hakykat diniň päk Allaň iberen dinligini bile dura, bahylçylyklaryndan çürim, içleriniň garalygyndan çürim dine yslama girmän kafir bolup geçipdirler-de. Hudaý saklasyn. Oňam her tüýsli yzalary berýänmişdikle, her yzalaryna-da Kurandan aýa inýänmişdik. Olarda okyjak bolsak-a onda pygambarymyzyň mübärek gürrüňinden çykjak. Bir iki-üç däne teberrüken Gürrüňlerini aýdaýlyň. Bula pygambarymyzyň ýanyna gelipdirle, aýdypdyrla, Ýa Muhammet! Sallallahu aleýhi we sellem, Inne hâzellezî ji'te bihi lâ nerâhu mutenâsikan kemâ tetenâsakut Tewrat. Bula zol pygambarymyzyň ýanyna gelip yzaly kep bilen, Eý mu'min musulman doganlar, heýp wagt ýok. Hatda şu ýehudiler gelip pygambarymyzyň ýanyna gelip zat soranda içinde dilewarlary barmyşdykda, dilini çeýnäp, dilini oýnap Muhammet bärräk süýş saňa düşündireýin diýip şähetde masgara etýänmişdikda. Hut Kurany Kerimde-de leýyen bi elsinetihim ol kafir ýehud dilini dolap bärik süýşýär diýip hut aýatda barda. Ýeke-ýeke okysaň, onda näçe wagty özi gitjek şoň. Leýyen bi elsinetihim, dilini dolapda pygamberimize bihormaty etýär diýipde hut Kurany Kerimde barda. Beherhal, zol pygamberimiziň ýanyna gelip, biziň soalymyz bar diýip pygamberimize yza berýärmişdikler. Oňam bir gün gelipdirler, aýdypdyrlar, Eý Muhammet, sallallahu aleýhi we sellem, hep aýtýan zatlaryny gözle, ýalandan ha aýdyşlar, fakat ezýet berjek bolup. Sen şu Kuran diýýäniň düzülişi beter owadan nädeşiň diýipdirler. Kema tetenasakut Tewrat, Tewratyň düzülişi ýaly nädeşi diýipdirler. Oňam pygamberimiz narahat bolupdyr, aýdypdyr, Emma wallah, innekum leta'lemune ennehu min indillahi ta'ala we enni rasulullahi azza we jelle. Men Allah bilen and içýän, siz ýehudlar bi husus ulamalary bilýäňiz, okaýan Kuranym beýik Allaň iberenligini. Siz hakykatan bilýäňiz, men Muhammet Mustafa Allaň iberenligini sallallahu aleýhi we sellem. Heý weli bilip otyňyz. Ýöne Töwratda-da, öz kitaplaryňyzda-da, Musa pygambaryň kitabynda-da hemmesi tekbe-tek bar. Bahylçylykdan gireňiz zat diýipdirler. Oňam ol ýehudyň ulamalary aýdypdyrlar, Inna naji'uke bimisli ma ta'ti bih. Seň bu Kuran getirişiň ýanyga biz-de getireris diýipdirler. Biz-de okaýarys saňa gidip diýipdir. Munyň beter owadan näki diýipdirler. Allah Taala Suriye Beni Israil 88-nji aýany iberipdir şonda. Jibril perişde gelip okyberipdir pygamberimize. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Kul lein ijtema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hadal Kur'ani la ye'tune bimislihi la ye'tune bimislihi ve lev kâne ba'duhum li ba'din zahira. Eý Muhammet aýt şu ýehudilara, belki älem jahana aýt, Le in ijtema'atil insu wal jinnu, ol ýehudiler-a dursun diýipdir. Ýeriň ýüzünde tamam adamlary üýşürsille. Tamam jynlary-da üýşürsille. Agyzlaryny birikdirip, birje däne surany getirip bilmezler diýipdir Allah Tagalaň kelamy şu. Kuran ýaly getirip bilmedile, belki bir iň gysga sure Inna a'taýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şaniýeke huwel ebter üç aýa şihilide getirip bilmegdi, ýeriň ýüzüniň tamam adamlar jynlar üýşasyn diýipdir. Näme üçin? Şon hel olaň hemmesi üýşse, mahlugyň kefi bolýar. Emma Kuran Halyk bolan Subhany Kuddusyň kelamy diýipdir. Biz-de şejere getireris diýip aýdanlarynda, Pygamberimiz oturanda, Hudaý aýa iberipdir. Aýt olara diýipdir, getirsinler diýipdir. Üýşsün hemmesi. Şu mahal çili getirenlerini eşitdiňizmi? Ondan bärde zol gelip oty. Älem jahan dünýe boýunça 1400 ýyl bäri. Getiren adamlaryň özi biabraý bolup yzyna gitmeýärmi? Ýene bir mysaly, ýene bir gün pygambarymyzyň ýanyna gelipdirler, şol awwalky wagtlarda. An Said ibn Jubair gowy gulak asyň. Ennehu kal, Ata rahtum min ýehud ila Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Bir topar ýehudla ulamalarda içinde bar Pygambarymyzyň mübärek huzuryna gelipdirler. Oham aýdypdyrlar, Ýa Muhammed! Hâzallah halakal halka, femen halakallah? Eý, bular nagadar biedep millet! Bular nagadar nejis millet! Bular nagadar bihaýa millet! Eý, Muhammet diýipdirler. Senden sualymyz bar, pygamber bolsaň diýipdirler. Eý, bulaň soraglaryny gözläň. Ne ýüz bilen naga bir topar adam aýtýar, ýahudilerde Hudaýa imany bar, olara-da musulman diýmeli diýip. Imanlarda şu bolýan bolsa, Näme diýipdirler? Eý, Muhammet! Hop, älem-jahany Hudaý ýaratdy diýip aýdýaň. Hudaýy kim ýaratdy, şony aýt bize diýipdirler. Işte delilim bar, Kurandan delilini okuyacak. Ya Muhammed, hâzallah, halakal halka, femen halakallah. Eý Muhammed, Hudaý älemi ýaratdy. Kim Hudaýy ýaratdy diýip sorapdyrlar. Pygamberimiz narahat bolupdyr. Mübärek reňgi üýtgäberipdir. Reňgi öçüberipdir. Turup dopuljak bolupdyr. Jydap bilmändir, götermändir bu kefi. Oňa Jibril perişde gelipdir. Eý Muhammed, aram bol diýipdir. Allah Taala olaň jogabyny iberdi diýipdir. Hudaý Taala olaň jogabyny iberdi diýipdir. Nämäni iberdi? A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Allahu akbar. Kul, aýt şu kafyrlara, aýt şu ýehudlara, aýt şu älem-jahana, Huwallahu ahad, Subhany Kuddus bolan Allah Taala tek we tenhadyr. Allahu Samad, Hudaý Taala hiç zada mätäç däl we tamam mahlukatla Hudaýa mätäçdir. Manasy şoň. Allahu Samad tamam mahlukatly Hudaýa mätäç. Lem ýelid we lem ýulad. Hudaý Taala dogurmady. Öwlady ýok. We lem ýulad. Dogrulmady, ene-atasy ýok. We lem ýekun lehu kufuwan ahad. Hiç zat we hiç kim Hudaý Tagalaň hiç zadyna deň bolmaz. Hudaý Tagalaň adynda, zatynda, sypatynda, gudratynda, azamatynda, haýbatynda, jelalu jemalynda, ylmynda, rahmatynda, rahmanlygynda we her bir zadynda Hudaý Tagalaň hiç bir zat we hiç kim deň bolmaz diýipdir. Ve lem yekun lehu kufuwen ahad. Hudaý Taala aýa iberipdir. Bir rowaýata görä, Kul huwallahu ahad şo tada inipdir. Bihaýalyklaryny gözläň. Bulaň maksady pygambarymyza yza bermek, pygambere ezýet berjek bolup, adam ýüregine bahyllyk düşse, adam içine göriplik düşse, tarapyň içini ýakjak bolup, her tislik kefi diline alaýan-ha, eý musulman ders al! Ýahudiliň ulama diýip birenleriniň aýdyp beren kefini gözle. Töwrat okaýas biz diýenleriň kefini gözle. Biz Töwrat bilýäs, biz Musa pygambere gelen. Kitap bilýäs diýen adamlaň biedepçiligini gözle. Adamyň ýüregi harap bolsa, bahylçylyk, hasadet, içigaralyk, göriplik ynsanyň wujudyna siňse, ynsan kafyrlyk kefidi agzyna beýin rahaty alaýan, Hudaý saklasyn her bir musulmany bu günden. Aýat Allah Taalaň kelamy. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hudaýymyň arkasy bolup, her bir sozat soranlaryna Kuran iberip, Hudaý arkasydygy belli bolup, aýady Kul huwallahu ahady olara okyberipdir. Felemma talaha aleýhim kalu Oňam pygambarymyz olara Kul huwallahu ahady okyp bolup, Ine, Hudaýyň beren jogaby şe size diýenlerinde, olar biedepçiligini öňküden beter artdyrypdyrlar. Aýdypdyrlar, Fasif lana ýa Muhammed, keýfe zirauhu, keýfe aduduhu, we keýfe falan, we keýfe falan. Hop, bolýa, jogabymyzy aldyk diýipdirler. Onda bize aýt, Hudaýyň bazusy çigni nähilli? Hudaýyň aýagy nähilli? Hudaýyň eli nähilli? Muny aýt bize diýipdirler. Biedepçiligini öňküden beter artdyrypdyrlar. Näme diýip ynsan kiçjikligi bilen, ejizligi bilen, horlugy bilen Birine özüniň gelşigi artanda, ýa ylmy artanda, ýa owadanlygy artanda, ýa maly artanda, Hudaýyň beraberine dilini uzatmaly. Näme diýip ynsan beýle özünden daşymaly ahyr? Jogabyny alandan soňram bir kep aýdypdyr ýahudylar. Onda Hudaýyň elini aýt, aýagyny aýt nähilli diýip. Resulullah jan öňküden beter narahat bolupdyr. Reňgi üýtgäp ýene ýokaryk galyp dohlajak bolupdyr özi. Ýene Jibril perişde gelipdir. Eý Muhammet aram bol Allah Taala jogaplaryny iberdi diýipdir. Hudaý Kurany Kerimden Sure-i Zumardan aýa iberdi. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون Hudaý Taala ýahudylaryň jogabyny iberipdir. Manysyny görsene, gysgajyk terjimesini aýdaýyn. Wa ma qadarullaha hakka qadrih. Ol kafir ýahudylar Hudaýa goýmaly edebi goýmadylar. Hudaýyň beraberinde goýmaly hormaty goýmadylar. Hudaý Taalaň azamatynyň beraberinde biedep boldular. Yzy, Wal ardu jemi'an qabdatuhu ýewmel kyýameh wes semawatu matwiýatun biýeminih. Hudaý Taala aýdypdyr, Ýer göň, tamam saýýaralar, milliard haý ýyldyzly ýedi gat asman, hemmesi meň gudratymyň elinde çykara ýeri bolmaz diýipdir Hudaý Taala. Hemmesi meň gudratymyň elinde, meň fermanymyň elinde, meň buýrugymyň eteginde. Gymyldap bilmez hiç haýsy diýipdir. Subhanehu we taala amma ýüşrikun. Ol kafirler biderek aýtýan zadyndan Hudaý pakdyr diýipdir. Allah Taala aýat iberipdir. Biedep bular diýipdir. Ynha, ýahudylar Resulullah ezýet berjek bahana bilen Resulullah içini sowutjak bolup, öz özlerini rahat etjek bolup, meselen bulaň maksady biz Muhammedi kepletmäni oturtdyk, maksatlary şo-ha. Mundan bir gyn sual soradyk, ahyr maksatlary şimişdik, şony kepletmäni oturtjak we begenjeklemişdikle. Wagtyky hafyzy saklaýany, wagtyky ibereni, wagtyky arkasy beýik Allah bolandan soňram nähili adam jüret etmeli? Näme diýip ynsany bahylçylyk, hasadet, içigaralyk beýle zelil etmeli ahy? Beýle ynsany imandan çykarmaly. Bir üç däne gysgajyk dersle bar. Üstünden aýdyp ýene pygambarymyzyň mübärek gürrüňlerini hyzmatyňyza ýetireris. Kaşki insan, kaşki şu betbagt ýahud Hudaý Taala barada biedepçilik zat soranyndan. Öňündäki oturan Muhammet Mustafa Habibullah Allah Tagalaň dosty bolan Muhammet pygambardan Eý Muhammet, Hudaý nämeden razy bolýar? Hudaý nämäni gowy görýär? Hudaý nämäni kyn görýär, ýokuş görýär? Hudaý Tagala nämeden gahary gelýär? Hudaýyň näjire mähebbetini tapyp bolýar? Allah Tagalaň näjire rezaýatyny tapyp bolýar diýip, ah şony soramaly ahy. Resulullahdan, Habibullahdan, Hudaýyň dostundan özüne gerek zady soramaly. Dünýe ahyr meň gününmäm ýerde diýmeli. Meň hoşbagtym ýerde diýmeli. Kes nedanet konhe ýek zerre tamam, çend guýy, çend pursi, wessalam. Hazreti Attar aýdýar, Kes nedanet kunhi ýek zerre tamam, Çend guýy, çend pursi, wessalam. Berekallah Hazreti Attar. Hiç bir insan terazi evvel danyşment de bolsa, gowy düşüneliň şu gürrüňe. Hiç bir insan bir zerräni kamyl bilýän däldir diýipdir. Hiç bir ynsan bir zerräni hiç wagt kamyl bilmez. Meselem, sadaja mysaly, bir miwa, pyrtykal, alma her zat bolsun, näçe müň ýyl bäri bar. Ynsan bilýärmi şol fakat bir alma ýa pyrtykal tamam näme zada ýaraýanlygyny? Bilibilenok-da şol häzir-de. Bildik diýýär, ýene bir zatlar çykyp otyr. Bildik diýýä, ýene bir zatlar çykyp otyr. Ýa ynsan şu gadar öňe gelipdir, aýa birje bir mäz ýanjak gözüniň hemme zadyny bilebildimi? Bilebilmedi. Aňyrsy bärde görnüp duran zat ki, näçe müň ýyl bärde çeşim pezeşik bar. Aýa şu mahal ynsan aýtdymy, biz möhür basýas, göz barada, çeşm barada biziň bilmeýän zadymyz bolmaz diýip aýa hökm edip bilermi? Hiç başarmaz we hiç wagtda-da başarmaz. Bildik indi bilmedik zadymyz ýok diýip durka, ýene bir gudrat zatly gözden çykar. Bilmeýän zadymyz gaty kän diýip aýdýar danyşmentler. Kes nedanet kunhi ýek zerre tamam. Wagtyky ynsan häzir fakat gözüň hemme zadyny bilmänden soňram, häzir fakat gulagyň hemme zadyny bilmänden soňram, häzir fakat diliň näme zatlaryny bilmänden soňram, fakat öýken kebediň hemme zadyny bilmänden soňram, nähili ony ýaradan Halyk Allah Taala barada jür'et edip, jesaret edip, biedepçilik edip kepleýär? Aýa akyl dälmişi? Aýa insaf gürrüň dälmişi? Kes nedanet kun heyik zerre tamam. Häzir insan zerräň hiç zadyny düşünip bilenak. Çäň guýy, çäň pursi, wessalam. Kän öwe-öwe gaşyň gitme, kes gürrüňiňi diýipdir. Ynsan Hudaý barada bi edepçilik edenden Hudaýyň razy boljak zadyny sorasyn. Emmä şu barada Resulullah jan, janymyz, malymyz, mülkümiz, ene-atamyz, ogul-gyzymyz fedasy bolsun bir gudrat kep aýdypdyr. Ýuşikun-nase en ýetesâelû beýnehum. Eý, ummatym diýipdir Resulullah jan. Gürrüňden çykamaka, gürrüňiň yzy şi. Içdi-çikin adamlaň arasynda gürrüň bolar, tahkykat kän bolar, pejuheşi işle kän bolar, muhakkyk danyşmend adamlar kän çykar. We şonda aralarynda sual ederle, Häzallah halakal halka femen halakallah. Oňam adamlar daşyp, togýan edip, özüne näme boldumyka diýip, özüni ýitirip, Hop, biz Hudaýy-da bir tahkyk edip görjek, Hudaýy kim ýaradypdyr diýip, şu biedepçiligi ederler diýipdir. Şaýat şu mahalda eşidýän bolduňyz bir topar şu gürrüňleri. Pygambarymyzyň aýdan gürrüňi elbetde bolmaly zat. Diýenlerinde siz musulmanlaryň ýanyna şol sorag bilen gelsele, Fe-izâ kâlû zâlike fekulû, Her wagt şeýtdirip-de siziň ýanyňyza biri gelse, şolaň jogabyny aýdyň, Kul huwallahu ahad, Allahus-samed, lem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu kufuwen ahad. Şuny okydaň beriň, başga zat diýip ýörmäň diýipdir. Ýahudylar Hudaý barada şu kepi aýdanda, Hudaý Kul huwallahu ahad iberdi, Allah Taala. We soňralarda-da bir wagt Hudaý barada biz görjek diýseler, Kul huwallahu ahady okyň, çep tarapyňda üç gezek tüf etdäň, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim diýdäň oturyberiň diýipdir. Imanyňyzyň kamyllygynyň alamaty we şeýtseňiz mu'mini kamyllardan bolarsyňyz diýipdir. Kul huwallahu ahady okydaň beriň, manasyny aýdamaly, oňam üç gezek tüýkürde çep tarapyňa tüf etde, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, Hudaýa sygynýan, kowulan şeýtanyň şerinden diýde oturyber diýipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Eger ynsan özüniň kiçijikdigini, Ynsan ulukan, haçan? Hudaýyň diýenini etmek bilen, ruhuny terbiýet bermek bilen, Allahtagalaň mähebbetine düşmek bilen, Hudaýyň ady düşmek bilen, onda ynsan gaty ulukandyr. Emma Hudaýyň mähebbetinden daşa düşse, ejizdir, zelildir, hordur, dünýe we ahyratynda. Ynsan özüni tanymansaň, Hudaýyny-da tanyp bilenok-da. Oňam biedepçi kepleri aýdyberýär. Bir sadaja mysalyny aýdaýyn, üstünden geçeýli oňam. Eý, sowatly dost! Eý, jowan dost! Nuh pygambar, bu gadym gürrüň, ýok, täze gürrüň bar içinde. Nuh pygambar Kenan diýen ogluna aýdypdyr, Jan ogul diýipdir. Jan ogul, min keştiýe diýipdir. Ogly aýdypdyr, men ýüzüm bilýän diýipdir. Ýüzerin diýipdir, eger suw gelse diýipdir. Nuh pygamber aýdypdyr, jan ogul, ýüzüm bileniň menen keştiýe mineniň näme işgaly bar diýipdir. Bir adam ýüzüm bilse, keştiýe minmeli dälmi? Jan ogul ýüzüm bilseň bil min keştiýe diýipdir. Onda Kenan aýdypdyr. Indeme serdü töder guşem neraft. Hasse eknun ke şudem dana we zeft. Hasse eknun ke şudem dana we zeft. Aý däde diýipdir. Bi seň sowuk kefiň meň gulagyma ilmeýär diýipdir. Be hususda indi men oglan näki seň kefiň gulak asar ýaly diýipdir. Hasse eknun ke şudam dana we zeft. Özüm bilýän bu zatlary diýipdir. Hasse eknun ke şudam dana we zeft. Senden öwrenmerin bu zatlary däde diýipdir. Özüm hem ulakan adam boldum, hem özüm bilýän bu zatlary diýipdir. Bilýän diýip dargap gitmedimi? Heläk bolmadymy? Dünýe we ahyreti bibat bolmadymy? Kenana meňzeşdi müňlerçe adam geçmedimi? Her zamanlarda Kenany sifat adamlar geçmeýärmi? Bir adam elmi bolany bilen Kurany Kerim keştisine münmegiň näme aýby bar? Bir adamyň gudraty, jemaly bolany bilen her jire gudraty bolany bilen ýüzüm bilýäňmi min keştiye Ol keştiki Resulullah jan mellah bolandan soňram, keştiwan bolandan soňram ýabyş arkasyndan gönenmersiňmi? Hakykat gürrüň dälmi şula? Men ýüzüm bilýän diýip-de, özüň äpetiň içine oklamaly. Men özüm bilýän bir zatlar diýip-de, özüň pitnäň içine oklamaly. Özüňi beýik Allah Tagalaň mähebbetinden daşaldyp-da, dünýe ahyr betbagt bolmaly. Eý jawan dost! Eý jawan dost! Kepder, kabuter. Kepder, gögerçin diýýär türkmen. Kepder Bir ýerde däne barmyka diýip gonsa, şo taýda-da duzak bar bolsa, dam bar bolsa, düşýär duzaga, o hem pysyrdap urunýar kepder. A ýagşy kepder pysyrdap urunyp duka, duzaga düşen bolsa, dama düşen bolsa, başga uçup barýan kepderle şol dänäk baryp gonýarmy? Gonmaýa. Näme diýip, görýä başga bir kepder duzaga düşüpdir. Men-de barsam duzaga düşerin diýýä. Kepder şuňa akly çatýan bolsa, biz wagtyky gözümiz bilen görüp dus, akylly ynsan, basawat ynsan, şuurly ynsan, derkli ynsan, görýäs ki, Kenan ýaly adamlar heläk bolup, zelil bolup, hor bolup, dünýä ahyrlary bibat bolup, Kuranyň diýenini özüm bilýän, öz sowadym bar, özüm ýokarda bu zatlardan diýip-de, Zelil, har bolup dünýeden geçip gitýärler. Näme diýip şolardan ders almaly däl biz? Şolaň duzaga düşüp, dama düşüp, giriftar bolup duranyny görüp durup-da, ýene-de şolaň agzyna ökünsek, kepderçe bolmadygymyz bolmazmaý? Aý, akyl aýtmaýarmaý şuny? Aý, şu bir zor gürrüňmi? Şu bir zor gürrüňmi? Akyl gürrüň, hakykat gürrüň. Bir kepder kepderiň duzaga düşenini görende barana. Ha, göňden uçup gitýär. Welewinki şo taýda däne kän döküwli bolsa, aç öler, emma şoňa gelmez kepder. Şo tak barsam men tutulýan diýýär. Hany biz aklymyz bar, şuurymyz bar, ylmymyz bar, sowadymyz bar. Başga insanlaň şoňa giriftar bolup, dünýe ahyretleriniň bibat bolşuny görüp-de, ýene-de, Ýo, men ne bilýän diýip şoňa gaşyn ugramaly. La hawla we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Inna lillah we inna ileýhi rajiun. Heýwan ders alyp otyr. Biz insanlarda ders alaýlyň. Hudaý Taala barada edebimizi gaýym bolaýlyň. Din barada gaýym bolaýlyň. Şu din keştisine minsek, Nuh pygambaryň arkasynda oturan ýaly, belki Resulullah janyň arkasynda oturan ýaly, dünýä ahyratymyz abada bolar. Emma Kenanyň agzyna ökünip, hassa aknun ki, şu dem dana we zat, özüm bilýän, oglan nämen bu zatlary senden eşder ýaly diýsek, hor bolarys, dünýä ahyratymyz bibada bolar. Hudaý saklasyn o günden. Emma üçülenji waka Pygambarymyz mübarek 54-nji ýaşynda bolan bir ýagdaý. Ýene ýahudiler bilen Pygambarymyzyň arasynda. Muň içinde-de ulakan dersler bar. Inşallah ony aýdyp tamam ederis inşallah. Gowy gulak asyň. Marida Es'ad ibn Zurara razyýallahu anh maradal mawti. Maradal mawti. Ah! Ol pygambarymyza awwal alty nefer baryp Medineden baryp musulman bolmadylarmy? Pygambarymyzyň eliňizi uzadyň diýende Pygambarymyz eliňi uzadyň diýende, awwelin elini uzadan sahaba Es'ad diýen sahaba merizläpdir. Ahyrky ýagdaýlaryna düşüpdir. Gulak asyň. Kim merizläpdir? Es'ad diýen sahaba. Haýsy sahaba? Ol awweliki alty nefer musulman bolanlar. Pygambarymyz ony soramana barypdyr. Aýadatyna barypdyr. Görse Esat dünýeden geçjek ahyrky ýagdaýlarynda. Pygambarymyz aýdypdyr, Ah, Esat dünýeden geçse, ýahudylar keýp edip gürrüň eder diýipdir. Iki gezek aýdypdyr şony. Ah, Es'ed dünýeden geçse, ýahudyla maňa yza berjek bolup, sahabalama yza berjek bolup, gürrüň-ä çykararlar diýipdir. Ýahudylar näme diýerler? Pygamberimiz aýtýar şuny, Seýekulun, Lewla defa'a an sahibihi, we la emliku lehu zarran we la nef'a, we la etemahhalanna lehu. Es'ad merizläpdir, pygambaryň sahabasy. Pygambarymyz-da aýdypdyr, Eh, Es'ad dünýeden geçse, ýahudylar maňa yza berer. Pygambar bolup eliňden zat gelmedimi diýerler. Sahabalama yza bererler. Pygambar bolup şafa berip bilmediňmi diýerler. Elimden gelen dowany etjek mundan çürim diýip, pygambarymyz Es'adyň dowa-dermanynyň ýüzüne düşüpdir. Femate razyýallahu anh, Es'ad-da dünýeden geçipdir. Allaň rahmatyna gaşyn uçupdyr. Jowan sahaba Pygambarymyz aýdypdyr, Ýahudylaryň ezbes yzasy kän, ezbes yzaly kefi kän. Pygambarymyz ýene aýdypdyr, Ýahudylaryň yzaly kepleri turaryn diýipdir. Aýdarlar, Kad däwähu sahibuhu efela nefa'ahu, efela nefa'ahu, efela nefa'ahu. Pygambar bolup dowa etdi, peýda etmedimi pygambarymyzyňky diýip, muna aýdarlar diýipdir. Meň elimden näme gelsin, ajaly Hudaý iberse diýipdir Resulullah jan. Lew kana nebiýen lem ýemut sahibuhu. Ýahudylar aýdar, eger Muhammet pygamber bolsa ýoldaşy ölmezdi diýip. Ajal meň elimde däki diýipdir Resulullah jan. Es'ad diýen sahaba-da dünýeden geçipdir. Ýahudylaryň-da yzaly kefi turupdyr dagam. Dur şuny ders dämi Aýşi? Üç-dört däne ulukan ders bar, şolary aýdyp tamam edeýin inşallah. Owwalkysa, biz zeif, ejiz ynsanlaň wezipesi, muşkillemizde sebepleň yzyna, daru-dermanyň yzyna düşübermeli hiç işgali ýok. Hudaýdan-da dilemeli, Hudaý Tagala doga etseňiz, ol boljak zat hökmän bolýar. Emma dogaň berekedine ýeňillik bilen gelýär, sekinet bilen gelýär, jaýlyk bilen gelýär, arameş bilen gelýär. Dogaň berekedi daşyndan aýlanýar oň. Ikilenji ders almaly zat, gaty uly kon ders. Bir sorag, Bir adamyň dünýeden geçmegi ajaly pygambarymyzyň elinde däl ki. Ajal Allah Taalaň elinde. Bir adam aýryldy diýip pygambarymyza yza bermeli. Belli bolýa. Adam pahyr yzaly adamyň, awuly dilli adamyň yzasyndan gaçyp bilmeýän. Meselen, nauzubbillah, pygambarymyz bir iştiba iş etse, şonda ezýet berseler nätdirip-bä diýip. Wagtyky pygambarymyz masumy pak. Bir adam aýrylanda muňa ezýet berip otyrlar Resulullah jana sallallahu aleýhi we sellem. Hany pygambar bolsaň on ajalyň öňüne geçerdiň da diýip. Hi kepmişi dagy. Hi manasy barmyş kepiň. Belli bolýa, biz ynsanlarda it üýrer, kerwen geçer diýipdir köne türkmen. Itiň agzyny baglap bolmaz. Ýagşydy zindigiňizde belli agaň. Ynsan ýaşaýşynda namaza dursun, edebi dursun, Kurany Kerime gatnasyn, mesjide gelsin, syrata gelsin, tefsire gelsin, ýa içerde ýa daşarda yzaly adamyň kefinden dini bilmez. Ke ýaret bi kunji selamet neşest, Ki pygamber zi hubsi duşmen neräst. Kim salym boljak milletiň yzaly kefinden, Pygamberimiz rahat ýatmady diýipdir. Rehaýy neýabet kes ez desti kes, Rehaýy neýabet kes ez desti kes, Gereftar ra çare sebr est we bes. Eý doganjygym, eý mu'min musulman aýal we erkek dogan, milletiň, hemsaýaň, içeriň, daşaryň yzaly kes barmy? Çäräň ýok fakat sabr etde Hudaýa salla otur, ondan başga ýol ýokdur. Agyzlaryny baglap bilmersiň diýipdir. Ke ýaret bi kunji selamet neşast, ki pygamber zi hubsi duşmen nerast, Pygamberimizi rahat oturtmadylar. Yzaly kep bolmaly bolmaly. Ýaňky bir adam aýrylanda dagy pygamberimize nädip yza bermeli? Ýaňy eşitdiňiz-dä. Ahyrky dersini aýdaýyn tamam edeýin ony. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde aýdýar: "Wallahu yahkum la muakkibe li hukmih." Hudaý Taala aýdýar, Hudaý höküm eder we hiç bir zat Hudaýyň hökmüni birje dagyga, birje saniýa, birje lehze öwe-de geçirip bilmez, yza-da geçirip bilmez diýýär Hudaý Taala. Wallahu yahkumu la muakkibe li hukmihi we huwe seri'ul hisab. Men Hudaý hökm etýän diýipdir Hudaý Taala. Meň iberen hökmümi hiç zat we hiç kim gymyldadyp bilmez diýipdir. Ger şewet zerraty alem hili piç, ba kazaýy aseman hiçan tiç. Herçi aýet ze aseman suýe zemin, ne mefer daret, ne çare, ne kemin. Eý barakallah Hazreti Mewlana. Ger şewet zerraty alem hile piç, Ba gazaýy aseman hiçän tiç. Ýeriň ýüzünde, ýeriň ýüzi älem-jahan, Ýyldyzlar, ýer-göňler. Hudaý bir zat hökmedende, şony üýtgedeý diýip üýşüp çaşsala. Aý, gün, ýyldyzlar, ynsanlar, jynlar, perişdeler hemmesi üýşüp. Ger şewet zerraty alem hile piç. Hemmesi daru-dermanyň ugruna düşsele, Ýok, biz şu mahal şuny dünýeden geçirmeris diýsele, biz şu mahal şuny saklarys diýsele, biz şu mahal saklamarys diýsele, ba kazaýy aseman hiçän hiç. Hudaý hökmedenden soňram tamam edýän barnamalary puç bolup uçup galar diýipdir. Herçi aýat ze aseman suýe zemin, Ne mefer daret, ne çare, ne kemin. Hudaý hökmüni iberenden soňram gaçyp-da bolmaz, bukunyp-da bolmaz, kenarda ondan sypyp-da galyp bolmaz diýipdir. Muny Resulullah jan bize ders edip goýupdyr. Es'ad diýen sahaba dünýeden geçjek bolanda daru-dermanyň ugruna düşüpdir. Onda-da dünýeden geçipdir. Tä ynsanlar Hudaý Tagalaň azamatynyň beraberinde imanlary kamyl bolsun. Ynsan her näme elinden geleni eder, emma Hudaýyň hökmi ýörimelidir, çäresi ýokdugyny ynsan düşüner ýaly. Pygamberimiz ýogsa özi daru-dermanyň ugruna düşjek diýipdir. Emma şol Hudaý Tagala hökm etipdir, şoň dünýeden geçmeli wagty boldy diýip, oň öňüne hiç zat geçip bilmeýär. Bes şo höküm bir gün biziň üstümizden-de düşjekdir. Bir gün tamam ynsanlaryň üstünden-de düşjekdir. Çenança geçip giden ynsanlaryň üstünden düşüp geçişi ýaly, düşüp geçişi ýaly, düşüp geçişi ýaly. Imanymyza gaýym bolaýlyň. Allaň mähebbetine gaýym bolaýlyň. Rasulullah Taala, Rasulullah janyň mähebbetine gaýym bolaýlyň. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn inşallah. Indiki heftede Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek syratyndan we almaly dersleri-de hyzmatyňyza ýetirer. Ýurdumyz parahat bolsun. Watanymyz emniýet, asaýyş, bereketde bolsun. Dinimiz, dünýämiz abatçylykda ýaşaýlyň. Hudaý Taala maryzlarymyza şypa bersin. Musafiratda, hyzmatda, gurbatda, muşkilli dogalda Hudaý Taala hemmeleriňkini asan etsin inşallah. Hudaý Taala özüniň we dostlarynyň mähebbetinden aýyrmasyn janakda. Hüjrelerimiz, mesjitlerimiz, medreselerimiz ýörüp dursun janakda.